Ýürekden gözüňe ýaş aýlanýar-da. Şu Gurbanaňa, uzana kardeşimiň aýdan sözlerini çağırymyz ata mährine zar, iji mährine zar, ataň sözlerini ataly ul dagalar diýilýändir. Näme ataň wakaty dinleýändir. Şu atadan gaty ataň ýanynda bolsa gaty mert bolýan-da. Özüňe güýnüň etýän ho, özüň hosar bolýan. Ije ýanynda bolan ýalak däl ataň bolsa. Arkamda atamma, hakamaydan ne bilen, diýilmeli. Şu wagt bu çağalanmaz taşka gaýtdyk ýurdun içinde. Uruşýanlar, döwüşýänler, dosýar bilen ulardan bir burmaz. Öz dosýary bir käş uldurak kişilerle uruşýanlar bize urýardylar. Ular bizi urýarlar. Biz gelip hakamada aýdýardyk. Ya hakamaz aňada gyýtar gatirese, şo seni urjak bolup duran adam, urjak bolup duran ulun bir käş ulan çekinýär. Aňa çek gaç gidýär. Ya haýt diýip şol çağa haýat atýar. Ýani sen hossaryň wadyny bildirýär-de. Şu wagt biziň çağlama näme hilidir? Vatandaşlar, himme taşaşdyryp gaýtdyk çağlamady, maşgalamady. Şoňa bir ataş galyň, hossaç galyň. Özüňizde derkim özünde bolup geçenler. Menne köp bolýardy. Ýöňe söwüşýän, urşýan olamyň. Derraw gülümrüňi burky jedire-de. Ya urýadym. Urýan atgym bolýan şu wagtlar doganyň ya ataň çykyp höýt diýdi. Ýa urup duran adam çekilýär daýda. Şu wagt bir saparam urup galýanda. Ana şu atları ýokman çağlamada mertlik uýdurylyň. Men özüm dün